Halkara Atnaşgar Institutuna halkamynyň amaly haşam sunugy boýunça döreden gammatlyklarynyň ýurdumynyň daşary fiýadatynyň möhüm uğurlaryny açyp görkezýän maglumatlardan ibaret sergi ýaýwanlanyrly. Halkara Atnaşgar parahatçylyk dialogyň medeniýeti adly 3-nji halkara beýatlaşyň atnaşlar ilk bilen bir ýerde guralan sergini synadilar. Häzirki döwürde Türkmenistanyň oňyn bitaraplyk fiýadatyny iş ýüzüne amala aşyrmak, hormat prezidenti bilen alyp barýan daşary fiýadat strategiýasynyň esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda parahatçylyk we bitaraplyk ýöregelerini hassa işleňleşdirmek uğruna toplumlaryň çäreler amala asyrlýar. Şunda daşary fiýadat ulgamyna ýüze çykan meseleleriň fiýasy diplomatiýa ýollar arkaly çözülmegine zerur ünsürlýär. Sonra bir ýerde halkara atnaşgary parahatçylyk dialogyň medeniýeti adly 3-nji halkara beýatlaşygy öz işine başlady. Halkara Atnaşgar Institutunyň guramagyna geçirilýän halkara beýatlaşygyna dünýäniň 9 ýurdunyň ýokary okuw mekdepleriniň 41-sinden 13 tany gatnaşjy belli alındy. Şeýlede ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinden seçilip alynan zikirli ýaşlaryň 160-a goly gatnaşdy. Munyň öňünde häzirki döwrüň möhüm meselelerini esasy mowzu gözlenen halkara beýatlaşygyna uly gyzyklanma bildirilýäniň aýdyn beýanydyr. Awraýly halkara beýatlaşyň atnaşlar häzirki döwürde parahatçylygy we durnukullygy pugtalanyrmak uğruna halkara tagallalaryna möhüm ornuň degişçiligini bellediler. Şunda dünýä hojalyk gatnaşyklaryna Birleşen Milletler Guramatynyň mümkinçiliklerini, onuň fiýasy diplomatiýa guralaryny hemde ýokary awraýyny özara kabul ederlik sözgütleri tapmak we ähli parahatçylygy öpüş etmek meseleleri häzirki döwrüň wajyp güdipleriniň hataryna kesitlendi. Şeýlede halkara atnaşgary parahatçylyk dialogyň medeniýeti adly 3-nji halkara beýatlaşyň atnaşlar ýurdumyzyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine barp gördüler. Munyň öňünde halkara çäräniň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyna toplumlaryň esasy çemberleşilýänini görkezýär. Halkara çäräniň atnaşlar beýatlaşyň medeni maksatnamasynyň gazakly we netijeli gezilenişleri öz içine alýany üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşgalyk sözlerini aýtdylar. Şeýlede olar halkara beýatlaşygynyň guramaçylyk derejesine ýokary baha berip, onuň häzirki zamanyň möhüm meseleläriniň oňyn çözgüdiniň tapylmagyna ähmetli boljak dogany ýagtydylar.